mehriban adamlar ınha bilşimiz ýaly şu günkü bagıtly günne, şu günkü teketli günne iyil arasında sylalam hormatlanýan döwlet dozjamydyň mehriban enesi Bibi Gülgenejemede. Şeýlede döwlet dozjamydyň mehriban kyblazy Arazgella agamydyň mehriban balalary Kimrajanlar döwlet dozjamyda ay bolan Kimrajana tay bolan Aşyr Bibi gydymydyň bagyt toýy durmuş toý toýlanýar. Allahjan goý bularyň şatlyk bilen başlan toýy mehri bilen otur. Ata, babalarımızın keramati deňäni, Türkmeniň toy taşagy, Türkmeniň taşagy, taşak bilen, şagyrandar mehmany Türkmeniň bizdirhany, Türkmeniň hem toy taşagy. Şeýlekin ajaýyp arzular bilen, ýaşy dilegler bilen, daşdan ýakyndan gelen dostlar, dogan gardaşlary, ilim günümi, hormat bilen toy taşanyň başyna çağırýar. Gele görýärde, geçe görýär. Hoş geldiňiz, tapa geldiňiz, döwletli gapa geldiňiz diýesimiz gelýär. Şatlygymyzda, dawramyzda ajaýyp aýdymlary bilen, şirin şeker mukamlary bilen hormatly bagşymaz Hojagelli Akmamedow. Video kamerada hyzmat etjek. Balkanna adadygan Amangelli studiýasy. Şoňa öreklemeginiň mehriban nemşawy Metiba bilen. Şeýlede Halifa tamadamaz Andurdağamaz. Dağın torup bal şapaklı ertelen. Bu acaba aydımlar. Düzülüpdir 72 perdeden. Bu acaba aydımlar, gödel aydımlar. Toylarını toy ulaştın. El madamı ocaňyda toy olsun. Toyda da hormatly bagşymaz Hojagelli Akmamedow bolsun. Немножко, ой, густо не бража. Seni köyüp olmaşta, ayra düştüm deni duştan. 16'ymda juwan ýaşta, meni derde koyonlere. 16'ymda juwan ýaşta, meni derde koyonlere. Midefin köňlümiň şaty, horlaýar aşkyň gyraty. Aýralyk kimiň günäti, yürekde ýyl koyonlere. Aýralyk kimiň günäti, yürekde ýyl koyonlere. Sillele, sillele.
Toya ulaştı. Kervilen dünyaya bil kallam mursayan mitli ödün Leyli tayan Mecnun kimin yakan lele mitli ödün Leyli tayan Mecnun kimin yakan lele yaklayarın geçen günler kanlı yaşta dolu özlem İlyas Aydar son sözler gözümünde geçenlere İlyas Aydar son sözler gözümünde geçenlere Süllele gözümünde geçenlere